Ömrümiň süýjüligi. Men seni näme üçin söýýän bilýäňmi? Özümem tapamok soraga jogap. Ýöne arzuwlamyň barynda sen bar, olar şeýle bir köp sanasaň sogap. Bagtly bolmak üçin, baýamak üçin, zerden däl öýümiň yrsgaly bilen, hemem bir ömürlik hoşlaşmak üçin ýüregimiň biderek gysmagy bilen. Men seni näme üçin söýýän bilýäňmi? Tör diwaryň berkje saklamak üçin maňa berenlerini enem-atamyň artykmajy bilen haklamak üçin. Üşäp, özgeleri görüp düýşümde ýatyrkam üstüme ýapmagyň üçin. Bir gün çagajyklam eje diýşende sen gelip olary.